Bismillahirrahmanirrahim. Zar bolup. Garip millet özüň tanyp hakyň al. Ömri ýaşap gezmek bolmaz har bolup. Dostuň gaýsy, düşman gaýsy tany bil. Mydam böyle ömür sürme zar bolup. Inanmagyn firip bilen allara, uwanmagyn baýda bolan mallara. Bakyp görgün sen birleşen iýlere, sen geçme dünýadan gözlü kör bolup. Ilm alsaň gutlarsyň harlykdan. Özüň tanyp sen dinarsyň zarlykdan, taşlap gaçgyn böyle gözlü körlükden, aç gözüňi al hakyňy bar bolup. Bary ýogyň bilinmedi dünýada, mundan beter günler bardyr ýene-de, bakyp görgün bu asyrda senede, barmy sendek ýaşap ýören har bolup. Ey fidaý görkez ýörer ýoluny, birleşige çagyr garyp ilini, güç bir edip baglasynlar bilini, yatmasınlar indi böyle har bolup. Sağ olun.